Asuda yaşamağın öde bir cennet. Parahatçılık adanmağın nähili kıyınlığını biz elle pederlerimiz bilýärler. Geljegiň parahat bolmak üçin öz şirin janyndan geçmek ansat bolup bilermi? Ýöne tariha ser salsam, we şuň kuneçelli türkmeniň gaýdusuz we ar namusly gerçekleriniň barlygy bu ýeňişliginiň suwutnamasydyr. Ene toprak, ata watan şirin jandan gymmatdyr. Bu zatlaryň hemmesi göz yumar açar salymda boldy. Bu ýeňşigadanmakda uly aladeden zenallanmaz hem bar. Olar öz mehribany bolan ýan ýollaşynyň, öz janyndan iriz görýän oglunyň şirin janyny orta goýýanlyklaryna göz görteli dödügelliler. Emma enelerimizin şaýsepleri, oklara, galkanlara öwrülip, doga dilegleri hem hasyl bolup bize ýeňiş getirdi. Ýeňiş gadanmaklyk ansat bolmasa da, ol biziň pederlerimize, gerçeklerimize başartdy. Kıyın, paçygaly, hasratly bolsa da bu sewiş bize ýeňiş getirdi.